Boran bolýa düşünün. Ýok-da ýok kyssan jaňa daýdym. Ýa düşünýänam. Bolýa boranjan sag bol. Şunda da pul ýok däl-a. Giden gitdä sorama, kardyna soraýana sadagaň bolay. Rahim. Hop. Halen mer diýmäýini wetýümän şuta geleliň mer 3-4 sany adam ajan etdiň bilýärmi? Näme? Birine netice bolmady. Diýerler bennesi berse dadymlyk berer, Allah berse doýumlyk berer diýe. Şoň üçin diňe Allahdan ele. Baralaz bolar. Şu goşgyň ünsüje diňle dünýä, haýwan, insan, çöllük hem dagly. Şolaň ählejesem bir haka bagly. Garama bagyt gözläp soluň hem sagyny. Elin göge tutdy Allahdan ele. Şoň üçin diňe Allahdan ele. Owalay dost. Huda janyny özi ýetirsin. Haýallam özüň ýetirdi. Oglanlar gowum ýaşymy tapdylar. Owa dost gel. Gowum mekan, gowum ýaşmy gel. Nemele Rahim, sen ertir akşam toýmaňmy? Ýok ha. Ertir akşama toýwatda dost alyp barja gerek diýerler. Özüň alyp bar, gaýrat et. Diýen puluň berýärler, ýöne bir gowja sowsaň bolýa. Bolýa, nesip bolsa. Bolany dost men saňa adres bilen öz nomerlaryny saňa ugrajan, özüň bir gaýrat edersiň da onu. Bolýa, bardasa. Hudaý şükür bolja öýtýän nas. Balar nesip bolsa.